ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. وكافرlar azabın tiz gelmegini senden isterler. O eger bir tayin edilen wagt bolmasady, onda şolara azab tizden gelerdi. Şolarga azab elbette birden geler. O şolar bilmeýän hallaryny. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. وثنن azabın tizrak gelmegini isterler. Ve tahqiq cehennem kafirlaryny ehate edip gawap durandyr. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. Ol günne şolaryň azap hem defelerinden we hem ayaklarynyň aşagyndan, yani hemme taraftan gabar. Allah tebarek ve taala şolara aýdar: Ol dünýäde eden amallaryňyzyň jazasyny dağdym diýip. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. Ey men mu'min bendelerim, tahqiq men yerim giňdir, pes faqat maňa ibadat edin. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Her can ölüm şerbetini dağdar. Ondan soň sizlerini men tarafıma rucu ettirler. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Bu oltor adamlar ki iman getirip salih amallarını kesmedipdiler. Tahqiq şolara cennetin beyik otaqlarından jay bererdi. Keşon aşağından nährler akyardy. Şonda şolar hemişelik galarlar. Ne weyle ýaxşydyr amal etýänleriň sogaplary. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Oltor adamlar ki müşrikleriň eziyet azaryna sabr etýärdiler. Bu öz perwerdigarlaryna tevekkül etýärdiler. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. O köplerçe candarlar bardır ki rızıklarını arkalarını götürmezler. Allah tebarek ve taaladır şolara rızık berýän ve size de rızık berýän. Ve şol Allah eşdiýän we bilýändir. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ. O eger şolardan sorasaňyz, asmanlaryny we ýerini kim halq etdi diýip, o güni we aýyny kim musahhar etdi diýip, elbette şonda aýdarlar: Allah halq etdi we Allah musahhar etdi diýip. Pes haýsy tarafa munharif bolarlar. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. Allah tebarek ve taala öz bendelerinden kimi halasa şoň rızkyny giň eder we halasa şoň rızkyny dar eder. Tahqiq Allah tebarek ve taala hemme zada alemdir. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَّزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ
ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وeger sen şolardan sorasaň, asmanyň suw kim nazil etdi? Oşoň wesilesi bilen guryp hoş bolan ýeri kim diretdi? We sebzi hurram etdi diýip, şonda jogap berip aýdarlar, Allah nazil etdi diýip, we sebzi hurram etdi diýip. Sen Hudaýa hamd aýt, belki olaryň